Salamat Atan TV kanalının mehriban müştokları, hormatly tomaşaçylarymyz, Ata Watan TV'de saylanan habarlar. Türkmen telekeçiler Amerikanyň Birleşen Ştatlarynaky Textile North America dokma sergisine gatnaşdy. Türkmenistanyň Daşary işleri ministriniň Hırat welaýatyna sapary. Hindistan maymyn mama keseline garşy sanjym taýýarlamaň üstünde işleýär. Arkada futbol toporunyň AFK-nyň çaýgarşy ligasyna garşydaşlary belli boldy. Türkmen telekeçiler Amerikanyň Birleşen Ştatlarynaky Textile North America dokma sergisine gatnaşdy. Türkmenistanyň telekeçileri şu ýylyň 20-22 awgust aralygynda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Demirgazyk Karolina ştatynyň Rowley şäheriniň Raleigh maslahat merkezine geçirilen Textile North America dokma önümleriniň sergisine gatnaşdy. Türkmen telekeçileri önümlerini we hyzmatlaryny bu gurdaky dünýäniň öňde barja kampaniýalaryna hödürlemek hyzmatdaşlygy ýoly goýmak we täze iş öwürlük gurmak mümkinçiligine eýe bolurlar. Dokma senagat puwdugunda möhüm ähmiýeti eýe bolan Textile North America sergisinde Hytaýdan, Kolumbiýadan, Misirden, Hindistandan, Italiýadan, Ispaniýadan, Türkiýeden, Türkmenistanyň we beýleki köp sany ýurtdan gelen iş öwürler öz önümlerini görkezdi. Şeýle sergi geljek gelýän 2025-nji ýylyň 6-8-nji maý aralygynda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Georgia ştatynyň Atlanta şäherine geçiriler. Sergiä gatnaşan kompaniýalar şu mümkinçilikleri eýe bolýarlar. Innovasiýa Textile North America sergisi akademik meýilnamalar, gözlük institutlary we puwduk birleşikleri bilen hyzmatdaşlyk etmek arkaly puwduk ýollaşçylarynyň arasynda pikir alşmak we hyzmatdaşlygyň üstü bilen innovasiýa üçin amatly gurşaw döredýär. Täze iş öwürlük mümkinçilikleri. Sergi oňa gatnaşçylara we mehmanlara dünýä dokma puwdugynyň esasy önümi öndürjileri bilen hyzmatdaşlyk etmäge öz hoşly mümkinçilik döredýär. Önümleriň köpdürligi. Sergide hödürlenen önümler toplumy dokma puwdugynyň ähli ugurlaryny, şeýle hem dokulmaýan materiallar boýunça giň maglumat almagy şert döredýär. Bilim. Sergi gatnaşçylar puwdugyň öňde barjy hünärmenleriniň we bilermenleriniň gatnaşmagynda geçirilen okuw sapaklarynyň hasabyna bilimleriniň gerimini giňeltmäge we bäsleşlik artykmaçlygyny almagy mümkinçilik aldylar. Türkmenistanyň Daşary işleri ministriniň Hırat welaýatyna sapary. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Daşary işleri ministri Raşid Meredowyň ýolaşlygyna wekiliýet Owganistanyň Hırat welaýatynda saparda boldy. Hırat welaýatyna Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Raşid Meredow bilen Owganistanyň Daşary işleri ministri Amirhan Muttaqy Sevtaqat geçirji demir ýol we infrastruktura tassamalary boýunça pikir alşdylar. Bu barada Owganistanyň Daşary syýasat edarasy habar berýär. Turon etrafında taraplar Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi taslamasynyň owgan bölügine gurulşygyna girişmek, täze demir ýol we elektrik geçirji infrastruktura tassamalary gurulşygy bilen baglanyşykly meseleleri aralyp maslahatlaşdylar. Owganistanyň Daşary işleri ministri Amirhan Muttakyň ýolaşlygyna wekiliýetiň düzüminde ýurdun dagmagdan nevit ara gatnaşyk we maglumat tehnologiýalary ýaly puwduklaryň ýolaşlary amma. Muttaky özüniň türkmen kärdeşine Owganistanyň topuk gaz geçirjisi gurulşy boýunça taýýarlyk işlerini tamamlap, gurulşyga girişmäge taýýardyklaryny belläp geçdi. Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Raşid Meredow hem öz gezeginde Türkmenistanyň Owganistana täze polat ýoluň we demir ýol menziliniň gurulşygyny şartlandyrmaga taýýardygyny bellädi. Şeýle hem taraplar Nurul Jihat podstansiýasynyň elektrik energiýasyny geçirmek babatda möhüm ähmiýeti eýedigini belläp, munyň hem ýakyn wagtda tamamlanjakdygyny belläp geçdiler. Hindistan maymyn mama keseline garşy sanjym taýýarlamaň üstünde işleýär. Hindistanyň iň uly sanjym öndüriji Serum Hindistan Instituty ýylyň ahyryna çenli maymyn mama keseline garşy sanjym taýýarlamagy meýilleşdirýär. Mpox virusu sebäpli eglan edilen ähli umumy saglyk ýagdaýy sebäpli bu kesele garşy sanjym taýýarlamak üçin işleýär. Onuň netijesi şu ýylyň ahyryna çenli gazanlar diýip umyd edýär diýip edaranyň müdiri belläp geçdi. Pune şäherindäki Milli Virus Instituty Hindistana 30 sany maymyn mama kesel ýüze çykan 2022-nji ýyldan bäri dowam edip gelýän Mpox nusgalaryny öwrenmek üçin Hindistana öňde barjy lukmançylyk edarasyna öwrildi. Şu hepdäniň başynda Hindi hökümeti Mpox virusynyň ýaýramak töwekkülçiligi sebäpli ýurdun serhedine huşgärligi ýokarlandyrmak tawşardy. Şu hepdäniň başynda Hindi hökümeti Mpox virusynyň ýaýramak töwekkülçiligi sebäpli ýurdun serhedine huşgärligi ýokarlandyrmak tawşardy. Keseliň ýüze çykmazlygy üçin howa menzillerine, deňiz portlaryna we Bangladeş we Pakistan bilen serhetlerden gelýän daşary ýurtlara gözegçilik güýçlendirildi. Arkada futbol toporunyň AFK-nyň çaýgarşy ligasyna garşydaşlary belli boldy. Türkmenistanyň futbol çempionatynyň çempionu we Türkmenistanyň kubogynyň eýesi arkada futbol topory Aziýanyň futbol konfederasiýasynyň çaýgarşy ligasyna çykýar.
Şu gün Malaziýanyň Kuala Lumpur şäherinde Aziýanyň Futbol Konfederatsiýasynyň merkezi binasyna AFK-nyň çağırş ligasynyň toparçylarynyň bijeler çekildi. Ýurdumyza wekilçilik edýän arkada futbol topory B toparçyda çykyş edip Kuwaityň Al Arabi, Maldiwlaryň Mazi Sports and Recreation, Kyrgyz Respublikasynyň Abdyş Ata topory bilen duşuşar. Bijeleriň netijeleri şeýle: A toparçy East Bengal, Nejmek, Bashundhara Kings, Paro. B toparçy Arkada, Al Arabi, Mazi Sports and Recreation, Abdyş Ata. C toparçy Al Ahli, Al Futuwa, Al Saib, Hilal Al Quds. D toparçy Shan United, Tainan City, Young Elephants. E toparçy Madura United, Preyhan Richsweiringt, Falcons. AFK-nyň çağırş ligasynyň kubogyny almak ugrundaky ýarşa 18 toparçy gatnaşýar. Toparçydaky duşuşyklar 26 oktyabr, 2 noýabr aralygyna geçiriler. Toparçydaky iň güýçli toparlar çärek finala çykar. Çärek final duşuşyklar 2025-nji ýylyň 5-nji 13-nji mart senesinde geçiriler. 9-njy 17-nji aprelde ýarym final, 10-njy maýda bolsa final duşuşy oýnalar. Ine mehriban müştoklar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günki sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň endiki sanynda görüşýänçek hoş sag bolun.